Şu günler Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň döwlet dukanlaryna ýylatyň iýul aýy üçin azyk paýlary berilip başlandy. Yeňillikli azyk önümlerini satyn almak üçin ýerli ýaşaýjylardan sarf eden elektrik energiýasynyň we tebii gazyň töleýleriniň geçirilenligi barada kepilnama sorulýar. Döwlet dukanlaryna arassalamadyk paýta ýagy 5 kilogram un, kilosu 13 manatdan towuk budy we 500 gram şeker yeňillikli bahadan ýylata hödürlenýär. Ýylatyň azyk paýlary Türkmenbaşy şäheriniň 127 we 6 belgili dukanlarynda ýer bilen sagat 5-7 aralygynda paýlandy. Adamlardan tok we gaz üçin bergileriniň ýokdugy barada kepilnama we tölek kwitansiýasynyň kopýasy talap edilýär. Deyip Türkmenbaşly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy tölew kepilnamasy bilen bagly girdilen talaplaryň şäherde elektrik energiýasy we tebii gaz töleýleriniň wagtyna töläp bilmedik adamlaryň köp bolmagy bilen düşündirilýändigini aýdýar. Häkimetleriň girdiýän kwitansiýa talaplary ýurtda ýylatyň sarf edýän elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen bagly tölew meseleleriniň döwlet derejesine ara alınıp maslahatlaşylýan wagtlaryna gawat gelýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow 23-nji noýabrda kanun çykarjylar bilen geçiren maslahatyna häzirki döwürde serişdeleriň büdjete gelip gowuşmagyny edilýän gödäwçiligiň kanagatlanarsyz ýagdaýdadygyny belläp ýylatyň tok, suw we gaz töleýleri bilen bagly ýagdaýlary muňa mysal getirdi. Ine ýöneky bir mysal. Biz ýylatyň agaz suwundan, elektrik energiýasynyň, tebii gazdan peýdalanşyna edilýän hyzmatlaryň tölegine gödäwçilik etmek wüzifesini öňde goýdy. Bu işe başlandı. Yani ol ahirine senin yerine yetirmedi. Ve köp yerlerde şeylem ayağda yerlere seni devam ediyor. Eğer suyunun, elektrik enerjisinin, tebii gazın sarf edilişini hesaplayan enzamların oturdurmadık yerleri var. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Türkmenistanyň öňkü halk maslahatynyň agzalarynyň teklipleriniň esasyny 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap hasodul ýylata mugy tödürlenýän elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suwy tölew edildi. Ýylatyň ýüzde bolýan ykdysady kynçylyklarynyň arasyna girdilen tölew talaby ýylaty ýeňilliklerden mahrum etdi.